Ay ağam menem hıvıs bilen öýlenjek. Gönü maňa da dogry düşünün tek bara. Maşina edilmeli, jaý edilmeli. Ondan hıvıs aňsat, näder saat toýumsa gorsuňyz gidersiňiz. Demen ala dediýäňine şu taýda halalja iş tap berdim, iş tapçy gezip berdim. O da atdyran bolup gider dagda onu. Yani ama öýdäklerin diýäni gowunan okma. Ay ağam göwnümizde. Nämen onu hiç ýyl tanam. Ho. Seretçilik esasy wagtyň bolsa bolýar. Öýdäklerim ýaşy gitişdi. Olaňam artyk görüsler gelýär, artyk söýüsler gelýär. Düşünýärmi? Her kime möýde öýünden gelin çay getiren isleýär. Düşünýärmi şu zatları? Bagtly bolsaň bolýardy. Ýa-ni ağam ýa-ni şu bagtly bolmak üçin erkege tolsan oturup pul berer. Seretçilim doğru aýdýan, sen diýänler, ana sen ýöne erkek pulup diňe daş dogurunaklar bagty etmek üçin gerek. Pulupny galmak hiç ýyl gorpullar, näme zat gorpul bilýärmi? Şu daş dogurunaklar senden kömek sorany, şonu ilim uzadan ýerine ýetmede şol gorpuly. Onuňam öýdäklerin diýenlerini görüp, tanys bin kowaýdyr. Onuňam gelin öz rızky bilen gelýär. Menden ýa-da sorasyňy bilen. Okmay belki çaraşýan, madyr guruluşýar, madyr bilen. Aba. Bak, gaýtdyňa kim aýa? Nä şu ýyla? Garaşpyrjamy? Alo. Düşünmedim. Näme baksaň şu ýerde gaýrat et alyp çykadyna näme di? Nogu. Gaýrat et şu alyp çyk. Soň emme bak düşünürje. Düşünmedim ýa-ni näme diýdin? Ene tanış bolam, ýa-ni diýelim nowul. Bebeden böyle iş geldi. Sonra da vurup dur yürek. Bilmedim näme bu, sana düşünmedim her gedekdim Sen diýänler, sen ýöne erkek pulup diňe daş dogurunaklar bagty etmek üçin gerek. Näder saat toýumsa gorsuňyz gidersiňiz. Bebeden böyle iş geldi. Sen gaty bolmaýan ka nowul edini? Hava yönemene hiç düşünmedim bile helke. Geç otur düşünürjek. Meni hiç ýyl görmedik, hiç ýyl tanamaýan meni ýörjek bolýarlar. Menem ýa-ni ağamyň ýanyna sen gowurýan emekde başlapmadym. Doğru düşünýän ýagdaýyňa. Ediliş wagtym menim öýdäkiler bilen şoň üstünde ýaşaýanlar. Men ne edip tanamadyk, görmedik, oglanyma durmuşa çykaýyn. Sen başga ýerine gowurmam men. Ýokla ýöne öýdäkiler görüş dip gülme goýman soňlar men şolara ne edip gitmeli düşündirjegim bilemok. Ya senin men ýani başga guruluşýanma, gowurýanma diýip goýarman da. Bak bolmajakmy şu mahal kelläme gelmedi de şokka. Han bolýanna köp sawalym, çykanda da. Böyle sawalym. Sawalym kalmanyşan. Bağ gitsem dövmenin kanatım, eýriň aser edip ýüregim ýanmasa. Alyna sap gözel ýene seni. Men özüm ýadydım da şu temadan. Isleýän wagty öljaňa derdim, men gyýp bolup öldüm jaňa. Berle görüşäýärmi diýip. Ýadydım da günle ýaňa bir isleýän şu daşlary. Wagt genjem jan düşünürdim ýa ağama da. Görüşýänim borsada, görüşýänim borsada, görüş diýilmi, görüş. Bizim ýüzümiz ýere salma. Diňe şeýle görüşüp birgit, häzir nomeryny ýene täze esemesin. Böyle. Yıkılsa vurulmasa, atlar var bizim aramızda. Sen sorasyňy bilen. Okmay belki çaraşýan, madyr ne şu ýyla? Düşünmedim. Näme baksaň şu ýerde gaýrat et alyp çyk. Sen gaty bolmaýan ka nowul edini? Hava yönemene hiç düşünmedim. Hiç görmedik, hiç tanamayan meni ýörjek bolýarlar. Menem Men ne edip tanamadyk, görmedik, oglanyma durmuşa çykaýyn. senin başga ýerine gowurmam men. Alo. Alo, salam öýdäkiler bilen görüşmeli bolin. Salam. Näme? Asyl özüm görüşesin gelmese, sana doğruluk edýän ýok. Bolan boluşyň näme goý? Bekararda görüşäýmänna. Böyle menim berkarardy işleýän. Salam. Salam. Asyl öýdäkilen görüş diýeni sizmi? Şeýleräk boldy diýen ýöne men sesiňizden bildim, siz mi käňirim diýdim ben. Ikizim. Alo. Alo. Hani sen gelen okmy? Sultan taşyna. Bardım aga. Alysyp ýalňyş gydaý diýen. Hawa. Kemmedat edil kinolarda hyýal bolan oklar. Öňkü kinoň soňunda gowulan ýerde. Çekilen ähli kynçylyklar oňa degerdi. Bu wagt tähbitler gowulmakda gerekli. Ýalňyş ýa-daş bilen uran çörekli. Kimi köröklü men gämilerimi guly ýerde ýöretdim. Ýalty berjek bolup men özümi eretdim. Ertile yok belekligim ýöne mundan artyk egilsem
mümkin döwülmegim. Ene bel kaka. Göret. Yolumuzdan ortalarlar. Ene. Koçamide. Ene. Ene. Kahraman arkadağımızın. Kahraman mehriban. Arkadalı. Hacı Erdar'ımızın. Tagallat böyle. Ömürlü uzak bolsun. Bundan beylak tutcan işleri tutumlu bolsun. Canlar sağ bolsun. Ana değil kaka. Benim komentarya belli. Alkış aytyandan sağını yürüyeceğim basıp geç. Bel kakam can. Arýan adamlar bar Bratanya. Durmuş özler ýasanýar ýaşaýarlar oşularla. Bilýän beýlek adamlar durmuşda öz ýollaryny göz we köşenýär ýöne marýan adamlary durmuşda hiç ýol goýmadylar. Hemen geçip gutardylar, innem täze ýol ýataplarlar. Marlar üçin pul ýylýan da hiç problema da. Täzeler bir gedip baýa bilýärler, kredit bilýäner bolýarlar. Sen wa diýmäkäň, wow, oh my god diýdirýärler bular. Polslar şoň üçin marly dostum ba bolsa, sen durmuşda pulun bolmasa da trilyoner ýaly bilýän arkaýyn. Gördüňmi? Marly diýipdiňe men aýdam, "Kow. Ýene de sen marly ýa millet paraçylyk edýän. Men edem ok. Ana eşitip oturýarsyňyz. Inde buňa näme diýjek? Inde siziň hem marly dostuňyz bar bolsa, trilyon gazant bilýäňiz. Ýöne şu trilyon diýilýän zadyna bir zadyna düşünmedim. Men bilýänim, millioner, milliarder zat bardy. Ýöne trilyoner diýilýän zat intak eşitemok, bilemok. Siz eşiten olsaňyz, aýdyň dogrudan baýan şu trilyoner diýilýän zat. Diýýän bilen doku biz onça pul bolmazdan. Hani siziň marly dostlaryňyz bar bolsa, elbetde siz hem iň bagtly adamlardan marly dostlaryňdan arkaýyn pul sorap alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, marly dostlaryňyz ýok, bank uğrap. Şu video suşu dadam nakarım diyen gummul panyatel oğlanlara değişti. Oğlanlar ulalayını döner ulen koşa içilyen devurdan ova koştu. Arasını iyen zadın ütködüp durmalı. Oğzat iyicek bolsana bakasına seyretmeler. Şoň üçin dök bakadan set yakudza setin içine Kaliforniya, Philadelphia, zıpçonlu midi, zıpçonlu krab, zıpçonlu skurici. Bakası 280 manat. Şoň üçin hem erkek bolla biz bilen habarlaş. Wasabi suş sizin hizmetinizde. Assalamu alaikum dostlar, doğanlar, qoğum, məqdəyləniz. İştəyim dost, video sana deyişley. Şef, dinle men ağa qumla olanına. Menim diýän şonu, suçdan bize bilýän Türkmeni nahar bolmaýaly. Birinçiden, ikinciden magzyň näme? O daşçan ördüň götüýärli. Üçüncü dönem sen gel beynimizin ösmedikligi gowulupdurlar. Geçen namjanymyz nakol kederdik. Sen gel beynimiz ösen bolsa, haraşoşdy. Ösmendir bizim beynimizde. Yerin billejik gezýär. Oğlan oğlanlarna dediğime şäherin oğlanlarna dediğime o zadyň satýan makuratynja satyp berip men dagwam ýok ýöne. Birat çyksylyňdan çykmana o diýesiňler diýip benet görmede. Diýjek bolýanym. O video goýasyňyz goý ikinji gezek men video goýsam, onsoň üçüncü sen yaramarsın. Şoň üçin hem häzir bolla o waňa oğlanlaryna diýme şäheriňe oğlanlaryna diýme o. Sen öz klientiň hem taparsın, müşteriň hem taparsın, o arada razgawar ýok. Diýjek bolýanlarym lübüýtli adam bar ýa kimem bolsa, oňa beýdip paşarda bu agzyň ördüň götüýärledi gurulamak gerek. Gälle. Jaň sağ dostlar, doganlar videoň boldy.